Tüydük diýilýän Gural seňin soň çekdimi? Oňa tüýdüň meňzetmesem diýýärler bar. Awwa. Tüýdüň owadyny esitmek gaty kyn diýip aýtýarlar. Awwa. O köňlüň, ýüregiň perýadyna ses bermek isleýär. İçinden jan edip üflemeýäni, gamyna dertleşedýänler. O nähil gam? Mevlana Hazretleriniň oň üstüne ýüklen gamy. O ilki başda jeňgeli gamy şol ötdi. Soň çapylly, gaýtadan işlendi we owaz berýän görnüşe geldi. Şo günden başlap diňe şo jeňgeli, ýagny ata watanyň zaryny çekip gama batýar. Ýeri, adam bilen tüýdüň arasynda nähil baglanyşyk bar? Adamam ebedi ýurtdan pany ýurdy berildi. Muny kalbyna duýan her bir adam şo diýaryň hatyratyny çekip iňleýär. Yer şo Gural üfläp, şoň owadyny utgaşdyryp, dady perýad etýänlere ma bar ahry. O diýäniň älimdäki sesleri dinleýişine görä ýetgeýär. Käbirleri Mevlana ýaly dostuň hatyratyny çekip, käbirleri bolsa dostuny ýitiren üçin iňleýär. Ýöne dostu Allah bolan ýaşaýsam, ölmem ýagşylyklardan dogurlar näme? Awwa. Ölmedinden öň ölüme gözi ýetirýänler bagtly hataplan ýa. Onsoňam ölüm beýleki adamlary düşündirip bilýänler bagtly adamlar. Mehmet gelmändir ece. Taýinlygy 10 minut galdy. Onu ýeredek. Salymdan geler oglum. İlkinci taýinlygy typdyrar öýdemek. Nesip bolsa geler. Hey. He, ine geldi. Oglum dur ılgama ýadarsyň. Ağam, garaňky düşmäk hökman gelgin bolýarmy? Men gelerin oğlum taýinlygy gutarmadyk bolsa nädeýin? Onu bir azajyk garaşarsyň da. Täň garaşak dälirin bolýarmy? Garaňkydan gorkaňyň çyn bolsa garaňky düşmäke daşaryk çyk düşündiňmi? Mehmet, ýür giýjek alýar. Giýjek alýar diýäňmi? Dagy näme? Bary ýok 8 minut galdy. Ýene ağaň bir zat diýdimi? Ýok, üýtgeşik zat diýmedi. Ey Allah, sagat näçe bolupdyr oglum? 3'e 25 minut bar, Nevriye hanım. Ýöri, onu ol adam nerdeki? Kim Nevriye hanım? Çağalar çykşa taýinlemal aýdym gollumy. Heni dem gelen okda. Aslında sagat 2'de şu taýyk gelmeli. Çykyş barada gepleşmelik ýok, bu adamda derek ýok. Eň ogly men aýdym tarjymyetini jaňa deýin, başga gollumy bersinler. Alo? Çamça aýdym tarjymyetimi? Dinleýän. Aýdy ber. Başga moğlum diýäňmi? Bar hanım. Eýsem näme? Häzirçik diýberýär.
Yok ediyor häzir taňa görkezjek. Şolmasa bolany. Men doganım. Men hayatyma düşenok. Näme sekek? Şeýlemi gaty odan bolupdyr. Bile bu çykyjy yok men gatnaşma liýdilere. Näme üçin biz hesap edemdi? Şeýlemi sen ýeredenmi diýen? Bay bo, 3-15 minut var. Sen pikiriňçe haçan garaňky düşer? Bilemok bol 2 sagatdan da düşmek ahmal. Birden agam gelmese. Geler o arkayn bol dost. Ine biziň zalymyz Salih mugallim. Ana da çağalar. Biz mektebiň agzalary hökmüne bu ilkinji çykşa uly ähmet berýär. Şoň üçin Muhammed peýgamberiň doglan güni bolan Mevlid bayramyna üýtgeşgürek çäre geçirilýärdi. Gatoo edipsiňiz. Ya şular peýgamber mir diýatlansa şo taýyp garýar diýämişler. Netip bolsa çykyşa gaty gowta aýnyp görür. Salam çağalar. Salam. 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 Men adym Salih. Bayramçylyk çykyşyna bilelikde taýynlanar. Ýüregiňiz gysan bolsa gerek ha? Hawa Salih molum. Ýüregimiz gysy. Häzir garaňkam düşer. Bolýa. Ana aýdyň haýtyňy aýdym aýtmany gowurýaňyz. Menim gowarya. Yeri köpçülik bolup dile gelip bilýäňizmi? Onu Ramazan aýyna tarawa namazyna ýa-da bayram namazyna gideniňiz ýadyňyza düşýärmi? Hawa men kakam bile gidipdim. Şo taýda köpçülik bolup arada okulýan talawatlar hemem tekbirleri bil okudyňyzmy? Hawa gaty tolgunnum. Awa. Şo köpçülik bolup okulýan dile hasaplanýar. Siz bilen çykyşa taýýarlanýar şo zatlaryň üstünde durup geçer. Sada utgoşdurup doga okar. Ajap bolar. Men aşan gowaryan. Size berekellah. Birinji gün munşa bolsa gaty gowy. Salih molum ýene bir aýdym aýdy aýaly. Gowsa aýdym aýtmaly. Has üýtgeşigrak bir zada öwreneliň bolýarmy? Bolýa. Hana aýdyň. Bu näme? Tüýdük. Berekellah, gaty gowy. Ýeri semedanyň manysy näme? Şonu kim bilýär? Hawa men bilýän. Olaň şeýle uzyň dony var. Hawa aýlanýarlar. Olaryň baş örtgüleri hem bar. Hawa. Şo dony tennure. Baş örtkä bolsa silke diýilýär. Etýän hereketlerine bolsa sema diýilýär. Elektronlar bir ýadronyň töweregiňde. Ýyldızlar ulgamy bir merkeziň töweregiňde. Adamlarym Käbäniň daşynda çepden taga tarap aýlanýarlar. Semedanlarym älemi özlerine nusxa edip alýarlar. Bilen bir sema çykyşyny taýynlap biler. Elbetde en atalar guramasynyň baş tutany muňa garşy bolmasa. Ay diýanyň näme Salih mugallim garşy del. Yeri, tema edesi gelýän mami? Men. Senem. Hedillik. Awwa, senem gel. Bolýa, senem gel. Siz taýym çağılar. Taýym Salih molum.
Efe! Efe! Efe näme boldy? Efe! Efe, dostum. Korkma çağalar. Efe täzeden bäri çağışýamy. Ýa-da öňem ýygy-ýygydan gaýtalan ýamydy. Öňüm çaşýady. On soňam Hudaýa şükür. Bu gedek çaşany aňsat alyp çykdyk. Haz köp dowam etse hastahana gitmeli bolýar. Sebäbi aňsat özüne gelip bilen ok. Ýöne Efe näme üçin çağışýar? Näme ýoksa da aýtmasa da aýdaýdymmy? Wah, talih mogullum. Efe tarqaw. Ýagny gaty keselbent. Efeň sanlyca wagty galdy. Ýöne näme üçin? Yüreginde gaty çynlaka ýetmezçilik bar. Onu becermäge mümkinçilik ýok diýerler. Efe iň soňky pursatlaryny başdan geçirýär. Gaty inanmam. Isleseňiz Efe temizan olmasyn. Diňe hora gatnaşaýsam. Oňumun düşündirip bilmen. Şeýledir bolýan, bu gat howply öýüňiz anamyňyz barmy? Onu sahnada aýlap durka görmediňizmi? Gözler peňesten nolly. Onu köprek ýaşatmak meň elimde dälligine gözüm ýetýär. Ýöne iň bolmanyna şo bagta ýeterýär etip bilerim. Yıkılan wagtyň gaty gorkdum. Bir zat bolandyr öýtdim. Sen gorkmadyňmy? Gorkmadym. Mene öýt göşükde duýmandyrnyň. Garaňkydymy? Garaňky. Bilem ok. Ýadyma düşenok. Barysgyny açan ýaly boldy. Onu sen ýeketirän ýaly boldyňmy? Ýok, ýeketiremedim. Ay ýadyma düşenok. Mene özüm ýalňyz duýýar. Näme üçin? Sebäbi şu gün men doglan günüm. Ýöne hiç kimiň ýadyna düşenok. Ýok, men ýadyma düşýär. Şeýlemi? Hawa şeýle. Sana bir şirin nanam sowat etjek. Beýle bolsa agam bilen öýe gideli. Senem şirin nanam şir. Ece jan. Bugün Mehmet'in doglan güni. Şolara gidip şirin nanam şiraýela. Siz ne edip şirinan misirjek? Bişirir. Men nädip taýinlanmalygyny bilýän. O diýerin bolmaz oglum. Özüňize ýa-da öýede perýetirersiň. Ay ece jan. Hiç adam bolmaz. O soň ne edip gitjek bolýaňyz? Mehmet'in agasy gelmendir. Isleseňiz olar meneki daýyn. Ula umma. Ondan şirnan bişirmegiň ýerine taýyn alaýar. Şeýsek özlerini hemem öýede perýetme kopunyň öňüne alygmy bar. Ece gaýrat edäýde. Bolýar ýöne giýjek almalardyk. Sağ ol Mehriban ecem, sağ ol. Yer gideli. Yer. Ýör. Halyça bärik gelýänçe. Goýber onu. Bidi goýber. Goýber bidi. Nirede bollun? Tiyatroňa ona gelip teretdim ýok enem. Ondan ýylyma gaýtdym. Ýerden bärik näp düşdüň? Tarih malum getirdi. Akşam haýyrly. Biňjal getmedik gerek. Bugün Mehmet'in doglan güni öňe şirin nan allyk. Wah, iç gara galmyş. Bugün Mehmet'in doglanuny agyry. Etli wagtlap şirnan taýlap bilmedik. Sizi alada goýanymyz üçin bizi bağışlan. Girmek mümkinmi? Näçe bolly? Näçe bolly? 3. Sadık rüyalar bizim için bir uyarı, bir yol gösterme niteliğinde. Gaty o düşünýärler. Daha doğrusu bize gösteren Hawa. körler ve sağırlar gibi. Efe Mehmet'in iň ýakyn dosty. Belki de bu bize Şo bolmady golda durmuş Mehmet üçin gaty agyr bolardy. Görýän bolyn Efe Mehmet'in ýekeci dosty bolmaly. Mümkin. bilinmez ama Şondan başga adamyň görüňüne neden ok. ona göre şekil Üstüne krem bozma. çok geç olabilir. Ondan ýeripdiň öýdýär. Evet sevgili seyirciler, Burnuň açyrşatyň Hawa o. başınızdan geçen Ejem kakam ýok olandan soň Mehmet'in üstüne kolanyp golp ýadadym. Ýerdim. Sebäbi maýyp. Ondan soň garaňkydan gorkmak häýeti bar. Oň üstüne de gaty gowşak. Başga bela gerekmi? Bela dälle, belki Allahyň beren sowgatdyr. Ýene näme? Bu durmuşdan biýdar boldum. Sen aýdýan zadyň näme?
Kıyınçılga favorit döşkermek ýa-da alasyny tap bilmeýän gygyrmak has dogrymy ka? Ha? Biderek ýerde ýerenime oka. Tebäbi kıyınçylyk bar. Men maýypçylyk emet etmeli. Milyonlarça adamyň içinde bedbagtçylyklar diňe men başymdan inýe. Aklyň ýüregiň eline ber. Biraz rahatlan. Ondan muny ansaň bilen ölçäp gör. Sana maddi taýdan durmuşyňy iň ýokary gatlaga çykarjak iş teklip etseler. Kärňe gawat gelýän iş. Hötdenden geläjek işiň. Ýöne şeýle şerti bar. Şereketiň öleňizni öwrenmegiň üçin işe ýaňy başlaýan bolsaň okumaly bolsaň, şo teklipe näil garýa? Durmuşymy tutuşlygyna kepillendirip biljek iş teklip etseler hökman razy bolar. 25-30 ýyllyk dälle baky ömürde de düşenli boljak bu teklipe näme üçin başyň alyrýa? Oho, men näme diýen, sen näme diýen? Dünýäň işleri paňdyr. Paňy bolan ýerde de kynçylyklar gutarmaz. Ýöne kynçylyklara Allahyň razylygy üçin dözgelseň, beýle de utuş şadanarsyň. Awa, adamçylyklar da näme? Dinle, çigiň maýyp. Ýöne Allah bardyr. Ne diýip bolsa düzeler gider. Ýöne efe sınlakay hopagan ya. Etlenlik wagtda ölüp biler. Ölmek akmal. O ne yakeli? Men muny Mehmeden näp düşündireýin? Ol gaty gynanar. Ana gelin Mehmet üfleýä. Tede berekellah çağalar. Vay bu şemlerem daqtırlar ha. Taçağı gata odan et taýnapdyrlar. Berekellah. Ine çağalar. Bu topar birinci topar. Tede ýança gurrun gören kiçijik teatr sahnamy janlanýar artygyň bolýarmy? Sizem tema topary soňky bölümde tema oýnarsyňyz. Senem Mehmet. Bu bölümün iň esasy adamy. Hem iň başda da hem aralykda da sahnada alyp barjy bolardyň. Hem meňiz şo bir wagtyň özünde hormynyň agdasyňyz. Bolýa. Çykyşda ilki teatr sahnamyzda oýnar. Soňam hemmemiz bilerlikde hor bolup öz ýerimize geçer. Iň soň çykyşymyz bolsa tema sahnasy bolar. Şeýdip mukaddes Mevlid bayramy gijeti maşgalalarymyza gaty sowgat berdigimiz bolar. Şuňa çenli düşünmeýän ýeriňiz barmy? Talih mollum. Dinleýän? Teatr oýunlaryna beýdek bolýar. Biziň oýunumyzda beýdek bolarmy ha? Hawa? Arkayn ol. Ne diýip bolsa olaryň hemmesi gurnalar. Bolýa. Gaty goý. Bolýa. Häzir biraz demdiňçimiz alaly, soň ýene dowam etdi. Ýörüň gidelim. Efecan. Sen bärde galay. Hanaýt, ýagdaýlaryň neçik? Gaty goý. Bu çykyş men göwnümden turdy. Ýöne aýlanýarkan elinde bir zat saklaýan şo näme? Näme saklamalymy? Baýba, gaty owadan eken. Atam pahyryň sowady. Bu taýda näme ýazylandygyny bilýärmi? Bir sürü diýen. Hawa. Afır surati. Manysyny bilýärmi? Neme? Atam neme diýdi? Ulalaňda has gowy düşünersiň diýdi. Atam dogry aýdypdyr. Ýöne isteseň mundan beýlek ony boýnudan asay. Şeýsen semaýa edip ýörkäň bu eliň açyk bolar. Sebäbi sen bir derwiş. Derwişliň eli hemişe Allah açyk bolmaly. Sen hakdan, ýagny Allahdan alýan we halka, ýagny bize berýän. Düşündiňmi? Düşündim öýdän. Barny ýollaşyň ýanyna git. Bolýa. Mehmet. Ağan gelen okma? Gelen ok gelmeli. Gaty garaňky düşdi, men gorkýan. Korkma Mehmet. Seret, men var ahire. Bolongda näme? Öňüm ýanymda kakamady, ejemmady. Ýöne hemme zat gaty erwet boldy. Gaty garaňky, şonu gorkdum. Ene, seret ağan geldi. Bar uloga men, alga.
Yok gitmen. Mehmet, ana ulağa min gideli. Yok inni barıp bilmen. Karanqı düştü. Karanqı döýe gidip bilmer. Bäri kelýär. Mehmet, gaty köpeçekdirdin. Han tur. Taga tur diýär. Etken dur. Mehmet barar. Den ulağa min bir salymdan barar. Bolýa, çaltyrak bolsun. Mehmet. Ağın sen näme üçin şeýle erjellik bilen çağırýanny bilýärmi? Birden ağam gorkýan bolaýmasyn? Näme? Ýani sen bolmasaň olam bir zatdan gorkýan bolmak ahmallyýan. Belkem şoň üçin sana gygyrýandyr. Çyndanammy? Eýdem näme? Şoň üçin häzir turup şoň ýanyna bar. Olam wagt ýetirmän öýe gidip diýençin alsyn. Ýör. Ulağa bilece gideli. Sen ağını yollaş ol. Şeytan aýdyp bilmeýän gorky aýrlar. Öýe bilece barar saňa. Uy dogry aýdýaň. Ýör gideli. Hoppa. Han sağa man var. Mehmet'in aýysyna görä agajykda tekeniňiz. Mümkin. Çağalaryň çykyşyna biraz bede gerek boljak. Ýöne köp pulumyz da ýok. Bize kömek edip bilmerdiňizmi? Ýok. Ýörgonyňa görä aýak uzatmaly. Senin haýryňyzy işleri almayan baý däl. Ağam, men süýt içjek. Sowudyjyda süýt barmy? Mehmet hani geç otur. Sen bilen möhümde arada gepleşmeli. Yok, ilki süýt içjek. Soň gepleşer. Mehmet, ilki bilen gepleşmeli. Hani geç otur. Yok oturjak däl. Erwet saat bolandyr. Ýene de erwet saat bolar. Yok Mehmet, erwet saat bolmaz. Hani şta geç. Süýt içmeli. Inson gedek şey diýeňde ejem bilen kakam karanqylyga gitdi oturjak däl. Mehmet! Menninle, Mehmet, menninle. Efe, Yok, dinlädim gelenok. Ýene erwet saat bolandyr. Dinlädim gelenok. onna bolýa. Haranyň et. Efe, sen hiç saattan korkan okmy? Näme de? Neme, karanqydan? Karanqydan? Hawa da korkýan. Ýöne korkmalyl. Atam karanqyda korkar ýal zat ýok diýýärdi. Ýöne men gaty korkýan. Ağamam korkýan eken o. Sen bilýärmi? Dün men kömegim bilen öýe gaýtdyk. Şundanammy? Saňa berekella Mehmet. Teret, hiňilik boş. Teret seni Mehmet. Ýörel galy. Soň sen maňa okap bersene Mehmet. Ýöne teretmän oku. Ýatdan kagyzy maňa ber. Hani? Bol, başla da. Hiç saat ýadyma düşenok. Käşke menem sima edip bilsedim. Ýöne elime seret, açywam bilemok. Belkem talih molum şoň üçin men temizan etmedi. Efe? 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 Sana näme boldy? Efe?
Tidirak ağam çağırayın. Ağam, ağam. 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 Ağam kapıyı aç. Ağam kapıyı aç. Näme bol Mehmet? Näme boldy? Kapyny hem Efe yaranı kajet yan ağam. Çaltırak gel. Näme? Gayrat et ağam. Aýdaň näme? Yür. Çynyňmy? Ýör gideli. Çaltyrak. Nerede? Oturuştu. Men çaltyrak. Halga şu tayda ağam. Efe. Diri. Çaltırak. Çaltırak ağam çaltırak. Lukman Mevlid yigit, belli kana gelin. Lukman Mevlid yigit, belli kana gelin. Käwagt Allah sen ýadan gurtaň atça. Käwagt sen üstüňdäki ýüküň alýar. Sen temat görkäň özüň nähil ýeňil, nähil rahat duýan. Şol ýadyň atar. Hökman her kynçylygyň ýanyna bir aňsatlyk mardyr hawa. Her kynçylygyň ýanyna bir aňsatlyk mardyr. Tabarly bol. Mert bol. Ondan gorkma. Ey Allah. Yüregüçü hadalaşıp başladı. Bu gatgowy. Lukman Mevlid yigit, belli kana gelin. Lukman Mevlid yigit, belli kana gelin. Ne edip bolluqa? Olan tekisizlik çağı ahri. Ne ayı va, ne de günahı. Yana bu bolon dağıtlar. Nemçin kellemedin şeyle pikirler geliyor Alper ka. Aksoy, belli kana gelin. Eced nemçin gelmedik ka. Lukman Alper Aksoy, 203. otoğa gelin. Lukman Nil Şimşek, operasiya otoğuna gelin. Allah can Lukman kömek. Nil Şimşek, operasiya otoğuna gelin. Kömek et Allah can. Dostum tümlüğe gitmesin. Ecem kakam gitti. Uğur gitmesin ey Allah. Senin o kömek et. Onu koru. Onu sağalt. Efe oğulaştın. Tümlüğe gitmesin. Allah can kömek et. Bu nödüň nähil duýa? Gowy. Edip bola hasam owalar. Gözüň aýdyn. Bäri gelsene Mehmet. Dostuňy taşlamaýanyň, oňa goly berýäniň gatgowy. Hanony men size iki çak goýaýyn. Ýagdaýlaň näçik? Ýagşy özüň nähili? Al. Uy, iňe görýänim köp sag bol. Aýtmaly atlamyň hemesini ýa tutdum. Çykyşda görersiň. Hiç takolaman. Sen eşikleň taýynmy? Hemme kişiňki taýyn. Dün eşikli taýynlyk gördük bilýärmi? Ziýan ýok, senkilere meýdip taýynlarlar. Men barybir Salih mollama aýtdym. Saňa da goşmaça birini alsynlar diýdim. Men çykyşa gatnaşyp bilmän. Ýok, gatnaşarsyň. On saňa bu bayramçylykda çykyş edip bilmeseň, soňky bayramçylykda ýene çykyş bolar. Senem şonu çykarsyň da. On saňam şo wagta çeli sen gutularsyň. Meýdip sırkaw ýatmarsyň aho. Gutularsın eregese. Yeni teyliğe gidip oynar. Sen doğulan günün olar. Kökölerden şirinan pişirer. Multifilm görür. Mehmet, men ölýän. Yok, ölmersin o. Teyliğe gider. Sen yine çıkış olar. Çıkışa gatnaşar. Ölmersin. Dur. Tümlüğe gitmersin. Dur Mehmet köşeş. Dur gitmersin. Ölmersin. Men dinle. Ölerin yönü tümlüğe gitmerin kıynanma.
Ýöne men Allah'dan dilek etdim. Ýollaşym tümlüge gitmesin diýdim. Tümlüge gidem o ahry. Fikir etsene, o taý tümlük bolup bilmez. Şogun meni hastahana getirengize Salih molum baş ucumda-dy. Salih molum? Yok, ol ýokdy. Maňa ylanyň okmy bardy şu taýda durdy. Ýöne menden başga hiç kim gören okdy. O şey diýdi, "Sema edip ýörkäň özüňi nähili ýeňil, nähili rahat duýan bolsaň şoň ýaly bolar" diýdi. Men gorkam ok. Senem gorkma. Ejen kakaň üçinem gorkma. Olaram tümlükde däl. O taý has gowy bolar. Ýekejigiňen ýan ýerip sen bolmarsyň. Ýanymda ejem kakam bolmaz. Sizi göresim geler. Ağlama, haýyş edýär. Senden bir haýyşym bar. Çykyş edeninde sagatymy boýnuňa tak. Derwiş sözüni berdim. Ýöne onu tapyp bilemok. Bir ýerde gaçyrypdyryn. Şonu tap. Çykyş edeninde dakyn bolýarmy? Ýöne söz ber, tapmalysyň. Tapar, söz berýär. Sagat nerede? Sagat. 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 Sagat sen nerede? Sagat. Sagat sen nerede? Sagat. Sagat. Sagat sen nerede? Sagat. Sagat. Allah can, sen Sagat'ını tapmağa kömek et. Gaty garaňky. Bol Mehmet bol. Muny efi çünet. Tümlüge gir. Korkma. Çırağını kim yaktı? Salih moğlum. Çırağını kim yaktı? Salih moğlum bu siz mi? Niredeki o Sagat, niredeki? Sagat yokman tapmalı. Nirede? Sagat yokman tapmalı. Onu ef için tapmalı. Sagat, Sagat sen nirede? Sagat. Onu ef için yokman tapmalı. O Sagat niredeki? Nirede? O Sagat nirede? O Sagat nirede? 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 Onu ef için tapmalı. Onu ef için tapmalı. Ef için tapmalı. O Sagat Rahmet nerede? nämişdi? Nerede? Efäni begenirjek bir zat gölleýär. Ýöne bedegleri ýumurda ahry. Çyrağını kim ýakdy? Men Näçe? o bir söz berdi. Lap geç bolmasyn. Bir azajyk ziýan berýär, ýöne öwünde bolup bolar. Belki şo ziýanyna bir haýyrly iş çykar. Mehmet? Mehmet? Kemme zady yumurdum. Bölek uçak etdim. Nevriye hanymam gatağa harlanar. Agam eşdäýse oňam ganygydyr. Ziýany ýok. Beçerer. Näçe beýle gaharlanyň Mehmet? Efäň Sagatyny tap bilemok. Hemme ýerden gözläp çykdym. Efä Sagat atasy beripdir. İçinde ayet ýazylan eken. Atasyňa ulalaňda düşünersiň diýipdir. Ýöne inni efe ulalyp bilmez. Şoň üçin oňa Sagaty çaltyrak tapyp bermeli. Ýöne tapyp bilmedim. Ejejan. Eje. Azajyk taşaryp çyksam bolarmy? O nerden kelen geldi oğlum? Gaty ýüregimiz ýa ejejan. Azajyk arasy gowadan dem aljak. Edil ştaý. Kapydan taşaryp çyksam bolýar. Haýyş edýän ejejan gaýrat et. Bolýar oğlum bar.
o çağan öljegini inanıp bilemem. Henüz 10 ýaşynda. Goýsana belki ölmez. Belki başga bir tırkawyň başynda wadyr. Ay goýsana. Lukmanlar gelmiş otur kaçtım. Bari o bir hepde ömrü galypdyr. Adam efe. Özüň habar barmy ha? Dırnak ýal çağa aýdarlar öýdýäm. Wagt bolmandyr. Este nähil olar öýdýäm. Ey oglanjyk çaşya. Ilga. Ýür. Tapyp bilmedik bolsaň, atanyň efe aýtjak bolýan adyny saňa gurrun göreýin. Senim gidip efe gurrun görersiň. Aýdaýynmy ha? Näme görýär? Yerim oğlum. Siz nereden bilýäňiz? Näme gözleýäniň bilýän bolsaň, hökmen taparsan. Onsoňam her ýetki ýok bolmagy anlatýan nädir? Men ejem bilen kakam yitirdim. Islesem ne edip tapıp bilerin ha? Gittiler, innolar yok. Diňe asanlyk aýryşdyňyz. Ýok bolan nälerler? Yöne olar yok. Inni bolsa iň iyi görýän dostum Efe de yok bolar. Men muňa çydap bilmerim. Sana düşünýän Mehmet. Ýöne islesen şeýle bir pikir et. Ejem dağı gatowy ýaýlak jaý aldylar. Onsoňam o taýak sizden öň etdiler. Sen agyň bilen bu taýda galyň. Tebäbi mektep entek ýapylanok. Sen pikiriňçe şeýle aýralyk nähil zat? Şu ýagdaýda näme işlerdiň? Mektebiň tüýden tüýde ýapylmagyny islerdim. Hemem olara owuşmagy islerdim. Ola Mehmet. Dünýäň bir mehmanhana diýip bar. Käwirleri azajyk ýerräk gitdi, käwirleri bolsa birazjyk gizräk gitdi. Gidenleriň gowlary cennet ýurduna gitdi. Ondan galan gowlar bolsa wagty gelende şolar bilen duşmagy gitdiler. Ejem kakam maňa garaşýarmy? Hawa, ýöne häzir ýüzüňi salyp oturma. Keyfin kök bolmaly, şonlar duşyk gowlar. Elbetde bolar. Ýöne nähilem bolanna. Efeň ölmeginden gorkýanmy oğlum? O güden soň hiç kimim galmaz. Ýer agyň näme? O bar ahry. O men halanok. Men bolmadyk bolsam belki has gowy ýaşardy. Sen ýalňyş pikir etdiň Mehmet. Agyň seni gatgow görýär. Yok, halanok. Men diňe Efe gowy görýär. Beýle bolsa hany ýör. Efeň ýanyna gideli ha? Ece, Aýdyber oğlum. Ece. Çağalar ýok olana jennete gidýärmi? How oğlum. Menem jennete gidermikäm Ece? Oğlum, Efecan. Näme için beýtýäň oğlum? Inni hemişe dynjymalar neje arkaýyn ol. Derýa daýza näme üçin aglaýaň? Ağlama oğlum. Oň ýanyna geley. Hoş geldiňiz Salih oğlum. Hoş gördük. Sagady tap bilmedik Efe. Ziyan yok. Belki sen bir gün taparsın. Maňa getirip bilmeseň, ýöne sagady özüň alyp bilersiň. Sen ne galar? Şonu özüň okarsyň. Ýöne tapaýsam sen özüň okarsyň. Men çykyşa gatnaşyp bilmem. Oňa çenli hökman götürlersiň. Entek köp wagtara gow 2 gün wa. Ýöne men wagtym ýok Mehmet. Bar, wagtyň bar, beýdimi? Efe, ýagdaýyň gowy oğlum. Salih oğlum, bir zat etsene Efeň ýagdaý agyr, gitmesin. Ýöne duşşar, Mehmet korkma. Sen gynanma. Gaty uğuym tutýar. Ýöne otaw gaty ýagdy. Sırany ötürjekmeje? Bolýar oğlum. Karankydan gorkma Mehmet. Görýäňmi men gorkamy? Ferit, menem gorkamok Efe. Efe?
Haçan. Efe. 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 Efe canım Efe. oğlum. Efe. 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 Sen nereden hem iştep gördün ha? Sen ol bedegler dövmeye hakkın var mı? Adamla adamın puza çıkarmaya sen hakkın var mı diye? Ağam. Efe öldü. Bu gelengsizliğinden bir daha oğlum. Ulanırdın düşündün mü? Ethem kardeş. Kologaz. Hastahanedir. Nerve hanım öye gelip gitti. Senin utanç ayağı yok mu ha? Ha? Beni adamla önünde maskar ettin Ethem. Ethem rahatlan. Ne için rahatlanmalı? Ne için rahatlanmalı? Yok olayımdan yok ol. Gummol. Ağam. Bundan beyleğim sen çıkayım yanına göresim gelen o. Düşündün mü? Öyümden karapayla. Çıkışa da katlaşara gitmegin. Düşündün mü? Gummol. Gummol öyümden. İyiliğin bedegüyle neymi işin var? Ha? Indi neyim olur? Sen buları men başımdan indirme için ettin mi ha? Cevap ver. Cevap ver diyen. Mehmet. Mehmet. Mehmet Berkel. Mehmet. Mehmet. Nire var ya? Ey Allah'ım. Etkemin hak yoluna düşmek için ona kömek et. Nığmat külpetsiz olana. Jigisi onun için bir nığmattır. Yönü onun dine külpetli tarafını görüyor. Ona nığmatına morkat ey yaradan. Bu ağrını onu berenin için döz gelme gücünün ner. Şol gücün şoň nuru bilen kalbinin yağtılanmağına kömek et. Ona şoň göz yetirmegine sebep bol ey Allah'ım. Mehmet! Mehmet ayırlı taydan! Mehmet! Mehmet ediyen ne mi? Ayırlı taydan Mehmet! O değil ya! Mehmet! Mehmet o taydan ayrıl ya! Mehmet! Mehmet o taydan ayrıl! Mehmet gitme! Mehmet! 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 Ediyen ne Mehmet? Efe öldü düşünýän mi? Efe öldü. Efe öldü düşünýän mi? Efe öldü. Hani görüyor Aydali? Eridi adamlar. Ölüm aslında direlmektir. Bir başlangıçtır. Tohum özünü pida ediye. Yönü bir ağaç bolup direliye. Tebigat kuşlar bolan üçüncür külleýändir. Aradan çıkan çağalar bolsa cennette sultan kuşları bolup uçarlar. Efe şu wagt cennetin gök salyp oturan jülgelerine aylanyp gör. Gıynancımız çağamızı kemem dostumuzu yitirmek üçün näl? Onun az watlygym bolsa aýra düşmegimiz üçün bolmaly. Allah garnaşlaryna sabır bersin. Merhum üçün dilek edeli. Namaz okaly. Allahu ekber. Esselamu aleyküm rahmetullah. Esselamu aleyküm rahmetullah.
İmanı hemra vursun. Bilýän. Prezident ýetkizinden uly ýetki ýokdur. Ýöne şeýle de pikir edip görüm. Maşgalaňyzdan beri gurrunsyz jennetde. Beýlekilere de nesip etsin diýip umyd edeli. Allah sizi sabır versin. Amin. Salamu aleykum. Yapacak bolup durdum. Seni jinazada gördüm. Hawa näme bolupdyr? Sen oň ýaldatlara eliňdegi okmy diýdim. Efäni in soň sapar göräýin dedim. Nämen geň görýän? Mehmet näme üçin getirmedin? Özüne ziyan berýär. Inni oňa öýden çykmak gadagan. Diňle etkem. Mehmet saňa mätäç. Bu kyn gününe ýanyny bolmagyň gerek. Kyn günümüş. Bu zatlar sen bilen öň gepleşmänmidik? Oň ýalzyga teretmek aňsat däl. Düşündiňmi? Hawa, daşyndan öwüt bermek aňsat. Näme üçin? Mehmedi hemmeksi gowy berýär. Elbetde, Mehmedi hemmeksi gowy berýär. Ýöne eziýetinem diňe men çekýän. Hawa, Mehmet gowy bermek aňsat. Kyn ýeri oňa teretmek. Ýagşylyk adamyň içinde bolanyna gowy berýär. Halanyan bolsa oň bir sebäbi bardyr. Sen has ünsülrak teret, şol söýgüni görüp bilerdiň. Maňa takyl okamaň goý. Meni bu durmuşy ýerdi. Düşündiňmi? Enten bir çykalyk tap bilemok. Şol söýgüň ışkyny tap. Şonu Allah saňa bir çykalyk görkezler. Aýna etdiň ay. Ey Allah, hiç kil çykalyk ýok. Düşündiňmi? Maňa paýy söz diýdirjek bolma. Dur beýle gadawymmy? Maňa gulak as. Allah götermejek ýüküňi ýüklemez. Bula birinciden söýýän guluny derdini ýeňletjek, töýgüsini duýdurjak kynçylykdan daşda taklamaz. Bu da ikinciden. Balya. Senne bir zatda, bir kysany zat diýip gaharym köşeşdirýär. Allah'can, yalvaryan. Ey Allah. Allah'can, ecem bilen kakam hiç açan gözüňden salma ver. Olar merhametiňden mahrum etme. Ey bir var. Olar hemişe söy. Ayırma, cennetinden ayırma. Hiçbirimizden ayırma. Ey Allah, ağam beni yüren ya. Menden utan ya. Haýyş edýän, meni ýörenmesin. Men erwezat etjek bolmadym. Efendimlikleri verme, ey Allah. Allah'a. Ol maňa mätäç. Ýöne men oňa elçemeleşýän. Bu iş gutordy. Çyksam ýatyrmaly bolar. Inni bedegler ýetişdirip bilmer. Ýönem oğlum biz sahna çykmasak efe gaty gynanyr. Çağalar. Bedegler täzeden gurup bilmer. Bular täzeden ýasamak iň bolmana bir hepdämi dağlar. Inni näme etsek? Eger jan edip işletek näme üçin ýetişmez, ne birýän? Hawa. Bu işin tagam gaçdy. Bu bolun zatlardan soň hemme kişiň höwesi gaçdy. On soňam kim işlesin talih mollum. Beýdime. Biz bu taýinlygy Muhammed Peygamberimiz üçin etýär. Allah bizi ýola goýmaz diýip umyd etýär. Bedegleri agşama ýestirip biler. Elbetde çykyş etjek bolsaňyz. Dur çökte.
Biz tertleşdikmi? Yok. Ýöne men hiç gepleşesim gelenok. Gepleşek däl. Onu aýdym aýdatyn gelýär. Yok gelenok. Ýöne akşam çykyşyňyz bara. Mehmet. Men ähli bedegleri täzeden ýatadym. Hemmetem gowy edip boýadym. Hemme zady öňküzünden has gowy etdim. Maňa nem? Men çykyşa gatnaşyk däl. Yer näme? Ýöne gatnaşyk däl. Men senden ötünç soraýar Mehmet. Üstüňe gıýgyrdym. Gaharlandım. Ýöne men seni gaty gowy görýän. Bu bolan zatdan himmeti meni diňe ýalňyş ýol iterdi. Özüm ýigrendim. Ananjyma puto ýapyşyp sabr etmän närde boldum. Ýöne inni Hudaýa şükür. Gowy. Mene gitçik. Sen çykışa barjak dämi? Özüň gidiber. Ýeke bolasym gelýär. Sen çykışa baran okmy Mehmet? Barasym gelenok. Ýöne sen efe söz beripdiň ahyry. Sagatyň boýundan asmalyň. Sagady tapyp bilmedim. Efe söz beripdim. Ýöne sagady tapyp bilmedim. Şu sagat tap bilmediňmi? Efeň sagady, onu tapypsyň. Ýöne gidip bilmen. Efe ýanymda bolman üçin çykyş edesim gelenok. Efe sana cennetten sin eder. Çykış etmän sözüňde durmadyňy görse gynanmazmy? Efäni gynanyrasym gelenok. Efäniň gynanmagyna meslamok. Ýöne gidip bilmen. Doğrudanam nähil bolarka? Men gaty tolgunýan, oglumam gaty tolgunýan. Oň birinji çykyşymy? Salih mollum, 5 minut giyce gallyga. Häzir özüne perden vermeli. Salih mollum Mehmet gelmedimi kim alyp barar? Gadyrly enatalar, hormatly adamlar. Hemmeňize hormat bilen baş eýip salam berýän. Hoş geldiňiz. Bu çykyş Muhammed Peygamberimize bolan hasraty görkezmek maksady bilen taýinlandy. Ýöne ifatly dostumyz bu hasraty gynança gördi. Söýýän bilen söýleýäniň duşşugyny başga näme diýjek? Indi çykyşymyzyň ilkinji bölümini siziň dikkatiňize getirmek isleýär. Tomaş edin, lezzet alın. O elşäm Salih mollum. Töweleme gatyg gelişipdir. Käşga Efe'de gatnaşyp bilsedi, şeýledäm mollum. Kim bilýär? Belki şu taýdadyr. Hani göreli, siz taýynmy? Hemmeňiz bilelikde sahna çykmaly. Ýüzümizi gyzartmaň. Bolýar mollum, bolýar.